Gepli yer Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Beýik Britaniýanyň Daşary işleri ministrligi adam hukuklary boýunça hasabat çap etdi. İýul aýyna Birleşen Kararlygyň Daşary işleri ministrliginiň binýadynaky Daşary gatnaşyklar edarasy 2017-nji ýyl üçin adam hukuklary we demokratiýa atly hasabat çap etdi. Hasabatda Beýik Britaniýanyň halkara ölçegde adam hukuklaryny ösdürmek wagtda alyp barýan tagallalary hakda raport berilýär. Şeýle-de dünýäde adam hukuklarynyň hemde demokratik gymmatlyklaryň ýagdaýyna syn hödürlenýär. 2017-nji ýylyň dowamyny Türkmenistanyň gynamalar we türmelerdäki yaramaz şertler barada dowamly gurrunlar edildi. Ýurtda gender deňligi, söz beýan azatlygy, din wujdan azatlygy, hereket azatlygy, adlyklaryň şol sany LGBT toporlarynyň azatlyklary boýunça ösüş göze ilmedi diýilip, Beýik Britaniýanyň parlamentine ýurdun Daşary işleri ministrligi tarapyndan hödürlenen hasabatda aýdylýar. Şeýle-de onu Türkmenistanda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna saýlawçylara çäkli dalaşgar mümkinçiliginiň hödürlenenligi bellenip geçilýär. Adam hukuklaryny goraýjylar esasan ýurdun daşyndan iş alyp barmaga dowam etdi. Türkmenistan adam hukuklary boýunça telim halkara konwensiýalara gol goýdy we olaryň talaplaryny kanunçylygyna girdi. Ýöne olaryň iş ýüzüne durmuşa geçirilmegi yaramazlygyna galýar ýa-da düýbünden berjay edilmeýär diýilip, şa aýalyň tawşyrygy bilen parlamente hödürlenen ýazgyda aýdylýar. Hasabatda Türkmenistanyň adalatçynyň wezipä bellenmegi we Türkmen hökümetiniň bozgurlaryň hukuklaryny goramakda BMG-nyň adam hukuklary geňeşine hödürlen Türkmen deklarasiýasy oňyn ädim hökmüni agdalyp geçilýär. Hasabatda Türkmenistanyň 2017-nji ýylda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam ölçeglerini berjay etmek boýunça geçiren duşugyna gatnaşmanlygyna gynanç bildirilýär we inniki ýygyna gatnaşmaga çagyryş edilýär. Birleşen Kararlygyň Daşary işleri ministriniň orunmasary Sir Simon McDonald maý aýyna Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Reşit Meredow bilen geçiren duşugyny adam hukuklarynyň meselesini gönümmel gozgady. Ministr Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça milli planyny durmuşa geçirmegiň üstüne işleýänligini tasdiklady diýip hasabatda aýdylýar. Onun aýdylmagyna görä Türkmenistanyň adalatçysyny ilkinji gezek baryp gören Daşary ýurtly ýokary derejeli resmi Beýik Britaniýanyň Daşary gatnaşyklar edarasynyň ýolbaşçysy bolup durýar. McDonald Türkmen adalatçysy bilen geçiren duşugyny oňa Birleşen Kararlygyň goldawyny hödürläpdir. Türkmenistanyň daşyndaky hökümeti değişli bolmadyk guramalar tutsawlykda saklanýan 80-den gowrak adamyň ykbaly barada maglumat soramagy dowam etdi. Olaryň aglabasy 15 ýyl mundan ozal tutsak edilenlerdir. Mart aýyny Ýewropa Birleşigi adam hukuklary 2017 duşugynyň öňü syrasynda Türkmen hökümetinden bu tutsawlyklaryň käbirlerini täze gozgulan işleriň käbirleri bilen bir hatarda täzeden gözden geçirmek sorady. Türkmen hökümeti muňa jogap hökmüni az sanly adamlaryň atlaryndan düzülen sanaw bilen jogap berdi. Ýewropa Birleşigi Türkmen hökümetini ähli adamlary ýitirmedilmelerden halas etmek boýunça halkara konwensiýany tasdiklamaga çagyrdy. Türkmen hökümeti gynamaları inkar etmäge dowam edýär. Ýöne munyň bilen bir hatarda gynamalara garşy konwensiýanyň hökmany bolmadyk protokoluny goşulmaýar diýilip hasabatda aýdylýar. Hasabatda aýdylmagyna görä Aşgabatdaky daşary ýurtly ilçiler şol sany Britaniýanyň ilçisi ýanwar aýyna Daşawuzdaky aýallaryň tutsakhanasyna baryp gördü. Gaýta-gaýta edilýän haýyşlara garamazdan odan nepedäki türme baryp görmäge ruhsat berilmeýär. Türkmenistanyň garaşsyz media ýok, hemde döwlet daşary ýurtlaryň neşirleriniň ýurtda satylmagyny gadagan edýär. Häkimetler sosial media ulgamlarynyň aglabasyny şol sany Twitter, Facebook, LinkedIn, WhatsApp we başga da köp sanly internet saýtlaryny petikli saklaýar diýilip hasabatda aýdylýar. Onu Aşgabatda sentýabr aýyna geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunugaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň gabadyna girdilen çäklendirmeler, şol sanly vilayet ulaglarynyň paýtagta girdilmezligi, serhetleriň ýapylmagy ýaly hadiseler agdalyp geçilýär. Şeýle-de fevral aýyna geçirilen prezidentlik saýlawlary olaryň ýeti gödäwçilikdäki syýasy atmosferada geçirilenligi, saýlawlaryň oppozisiýadan we açaçanlykdan mahrum bolanyny bellenip geçilýär. Türkmenistan wagtda agdalýan meselelerin aglabasy hususan ýurtda media, hereket, pikir, inanç azatlyklary, grajdan jemgyýeti boýunça dowam edýän çäklendirmeler Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň adam hukuklary boýunça ýaýrydan ýyllyk hasabatyna da agdalyp geçilýär. Hukuk goraýjy toporlar Türkmenistanyň adam hukuklarynyň kemsidilýänligini tasdiklap güwe geçýär. Türkmenistanyň hökümeti halkara ýynaklarda bu gurrunlary inkar hemde ret edip çykyş edýär. Adam hukuklarynyň ýurdu Gepli Azatlyk radiosu efirde söýlenýän Sultan Atçylova gepleşiklerine dowam etdirýär.
Türkmenistan'da dollaryň Gara bazarda kynarhanyň ýygyderli ýokarlanyp, onuň 18-20 manata barıp ýetmegi bilen Türkmenistanyň dermanhanalarynda dermanlaryň bahalary hem aşağı gymmatlyar. Mundan yarım ýyl odalky bahalara garanyňda hem dermanhanalardaky dermanlaryň bahalarynyň 40-50 götürüm ýokarlanandygyny görmek bolýar. Bir ýyl, bir ýarym ýyl odalky bahalar bilen deňäninde olaryň bahalary 100 götürümden hem ýokarlanandygyny bolsa ýaşaýjylardan esmek bolýar. Dollaryň Gara bazardaky narhy 10-15 manat aralygynda bolanda hususy dermanhanalarda 5 ampuladan durýan almy batanjym dermanynyň bahasy 142 manatdy. Häzir onuň bahasy 207 manat. 5 ampuladan durýan tanjymlyk pananyň dermanynyň bahasy 68 manatdy. Häzir onuň bahasy 119 manat. Kakarnit tanjym dermanynyň 3 ampuladan gaplanany 180 manatdy. Ony häzir 147 manat bahalýarlar. Kukamada 8 manatdan 13 manada. Bir gedek ulanylýan spritler 50 teňeden 70 teňäçe ýokarlandyrylypdyr. Ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermeklerine görä, hususy dermanhanalarda bahalar her ýerde bir hili bahalanýar. Şol bir dermanyň bahasy türlü bolup, olaryň 3-4 manat ara tapawut edýän ýerleri hem bar. Ýaşaýjylaryň dermanlary arzarrak bahalyan dermanhanalary öllep 45 gradus yssyda şäher töküp ýörelleri hem kan. Döwlete degişli dermanhanalarda bolsa käbir dermanlaryň bahasy hususy dermanhanalardan 2-3 manat ýokary bahalanýar diýip 120 tawletge gaplanan sumaril bir dermanyň bahasynyň hususy dermanhanalarda 14 manat 70 teňeden bahalanýandygyny, emma döwlete degişli 25-nji dermanhanada bu dermanyň 18 manatda durýandygyny, 50 kapsula gaplanan Piraserin dermanyň hususy dermanhanalarda 42 manat, döwlete degişli dermanhanalarda bolsa onuň bahasynyň 46 manat 40 teňeden satylýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Emma munyň sebäpleri barada näsalara maglumat berilmeýär. Hatta Türkmenistanyň özünde öndürilen dermanlaryň bahalarynyň ýokarlanýandygy barada hem ýaşaýjylara hiç bir maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň özünde öndürilen 10 tabletge gaplanan Trimol dermanynyň bahasy hem soňky 3 aýyň dowamında 3 manat 30 teňeden 6 manat 60 teňäçe ýokarlandy. Uçypsyz pensiýa, uçypsyz aýlyga daňylyp oturan sosial taýdan goraksız ýaşaýjylaryň özleri üçin zerur bolan dermanlar satynan bilmän, kesellerini öçüşdirýärleriniň hem kendigini öz adynyň efirde tutulmalygyny soran aşgawatly ýaşaýjy aýdýar. Onuň aýtmana görä saglyk ätiýaşlyk pasportyna ýeren dermanlara saglyk öýlerinde resept ýazylyp berilse-de, ol dermanlaryň köp görnüşleriniň dermanhanalarda ýokdugy aýdylýar. Şol bir dermanhananyň resept bölüminde ýok dermanhanyň dermanlary doly wagtynda satylýan bölüminde bardygyny hem ol aýdýar. Onu geň aldyran ýene bir ýagdaý bolsa, 4 gün mundan ozal ol Aşgabatyň giýjegin diýişýän birinji dermanhanasyndan damjalaýyn tanjym üçin ulanylýan Fizrastvor dermanyny ýeňillikle resept bilen satyn almaga barypdyr. Emma satyjy oňa Fizrastvor dermanynyň eýän bir aýdan owrak wagt ber dermanhanalarda ýokdugyny aýdypdyr. Ýaşaýjy nämederini bilmän satyjyga garap, bu dermany nireden tapyp boljagyny bir näçe gaýtalap sorapdyr. Satyjy eýlek görüp ahirinde ay bolýar da geregiň 5 tane flakon bolsa beräýin diýip tepjäniň aşagyndan ol derman çykaryp beripdir. Dermanlaryň gymmatlamagy bir ýandan olaryň dermanhanalarda tapdyrmaýarlygy, döwlete degişli dermanhana işgärleri tarapyndan emeli gytçylygyň döredilýärligi hem bir ýandan diýip ýaşaýjy diýenler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy ses habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Türkmen resmiýetleri gally hasyly barada dymýarlar bolsa Türkmenistanyň halkynyň un we çörek gytçylygy bilen bagly 3-nji agyrgyşy başdan geçirmeli bolup biljeginiň yaramaz alamatydyr. Diýen pikir Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça synçysy Bruce Spanier'in synynda öňe sürilýär. Biz gepleşigimizi bu synyň mazmuny bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň halkyna ýene bir aşlykly gyşyň garaşýan bolmagyna meňdeýär. Beýle ýagdaý ençe ýylyň dowamında 3-nji özek bolup biler. Emma uzalky ýyllarda bolşýaly hökümet problemanyň bardygyny hatda boyun almaga da taýýar däl görnýär. Hazyl ýygnaldy. Emma muňa garamazdan hökümet şu ýyl yglan eden maksadyna laýyk 1,16 million tonna gallanyň ekin meýdanlaryndan ýygnalyp ýygnalmanlygy hakynda bir agyz söz hem aýtmady. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri websaýty hökümetiň hoply dymyşlygy
tasdiklayanlygyny 22-nji ýylda habar berdi. We Türkmenistanda gally ýygymy tamamlandy. Muňa garamazdan döwlet maksatnamasyna görä 1,16 million tonnanyň netijeli ýygnalanlygy barada habar bolmady diýip ýazdy. Türkmenistanda ýyllyk galla hasylynyň muktary 2011-nji ýyldan bäri 1,16 million tonna möçberinde saklanýar. Şonda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurduň bu görkezejä ýetenligini ýygran etdi we munyň ýurduň öz taryhynda ilkinji edek 150.000 tonna buğdaý we 50.000 tonna uny eksport etmäge mümkinçilik berýänligini aýtdy. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri näşri 2015-nji ýylda galla hasylynyň 1,14 million tonna we 2017-nji ýylda 1 million tonna bolanlygyny ýazdy. Türkmenistanyň hökümeti 2016-njy ýylda ýygnalan hasylyň 1,16 million tonna bolanlygyny we 2017-nji ýylda 1 milliondan sähil gowrak bolanlygyny ýygran etdi. Şol howanyň Türkmenistanyň hasylyny weýran ediligi habar berilýär. Baharyň başy gurak boldy, soň may aýynyň ortalarynda güýçli ýagyn ýurda zarby urup ýurduň ençeme bölegini suwaldy. May aýynyň aýagynda güýçli ýel gurayan Aral deňzinden duzly tozany getirdi we ýurduň Demirgazyk welaýaty, Daşowdyň hem Gündogor welaýaty Liwabyň ekin meýdanlaryny örtdi. İýun aýynyň ortalarynda Daşowdy welaýatynyň käbir daýhandary döwlet tarapyndan zerur dökünleriň we tehnikanyň berilmeýänliginden Azatlyk radiosyna şikaýet etdiler. Türkmenistanyň ýylatynyň aglaba bölegi 2016-njy ýylyň güýzünden bäri un gytçylygy bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Un we bişen çörek sowdasy häzirki wagtda çäklendirilýär we köplen şiraýatlar döwlet dukanlarynyň öňünde ulan owatlara durup ruhsat berilen azygy satyn almak üçin şahsiýetini tasdiklaýan resmi namalary görkezmeli bolýarlar. Geçen ýylda resmiler 27-nji ýyla çenli ýurduň 1,16 million tonna öndürjegini ýygran edipdi. Öň önümiň garaşylşyndan 40% az bolanlygynyň üstü açylanda Gurbanguly Berdimuhammedow etrap ýol başçylaryndan ministrlere çenli ençeme resmini we garlykdaky dökün öndürje täze zawodyň ýol başçysyny berk tanqid edipdi. Şu ýyl hakyky sanlaryň yglan edilmegi ençeme resminiň öz wezipelerini ýitirmegine getirip biler. Muny resmileriň özleri de bilýärler. 10-njy ýylda Azatlyk radiosy Daşowdy welaýatynda regional ýol başçysynyň galla hasyl planyny dolmanlygy üçin daýhan birleşiginiň başlygyny urup ýenjenligini habar beripdi. Eger Türkmenistan galla planyny dolanlygyny ýa-da tas dolanlygyny yglan etsem, bu soraklaryň ençemesini döreder. Türkmen hökümetiniň islendik pudak barada geçmişde beren sandary şüpheli. Galla önümçüligi de anyk mysallaryň biridir. Berdimuhammedowdan öňkü prezident Sapar Murat Niýazow ýurdun galla önümçüliginiň möçberini 1992-nji ýylda 1,12 million tonna möçberinde kesgitläpdi. 1990-njy ýyllarda ýurt bu görkezejä köplenç ýetip bilmendi. 1996-njy ýylda hasyl 488.000 tonna barabar bolupdy. Niýazow Berdimuhammedowyň edişýäli galla planynyň dolmanlygy sebäpli resmilere käýinç berýärdi we olary işden boşadýardy. Emma 1998-nji ýylyň mart aýynda galla ekişliginiň başynda Niýazow hökümet maslahatyny deden çykyşynda eger galla we paxta planlary dolmasa ähli derejelerdäki jogapkärleriň hasap bermeli boljagynyň we olara garşy jinaýat işiniň gozgalmagynyň ähtimallygyny duýdurupdy. Şol ýyl Türkmenistan 1,12 million tonnalyk planyna ýetenligini yglan edipdi we Niýazow ministrler kabinetinde Altynay bayragy bilen sylaglanypdy. Şonda bu bayrak Niýazow üçünji ýazak berilipdi we ondan başga bu bayragy alan bolmandy. Şondan soň ýurtda galla önümçüliginiň şüpheli üstünlükleriniň döwri başlandy. 1999-njy ýylda 1,14 million tonna, 2000-njy ýylda 1,17 million tonna, 2001-nji ýylda 2 million tonna, 2002-njy ýylda 2,13 million tonna gallanyň ýygnalanlygy habar berilipdi. Niýazowyň ýoğulun ýyly 2016-njy ýylda ýurtda 3,5 million tonna gallanyň ýygnalanlygy aýdylypdy. Şeýle-de 2016-njy ýylda Türkmenistanyň statistika boýunça döwlet instituty ýurduň ýylatynyň 6.786.000 adamdygyny yglan edipdi. Emma ýurduň ýylatynyň sanynyň hatda şu gün hem 5 million çemesidi çak edilýär. Şu ýyl ýygnalan hasylyň betbaxtçylykly bolanlygyny ret etmeklik her bir resmi üçin manysız bolara çemeli. Hakykat Türkmenistanyň halkyna tiz wagtda aýan bolar. Hormatly radio dinleyijileri, siz Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça synçysy Bruce Payneryň synynyň mazmunyny dinlediňiz. Maglumatda öňötürilen pikirler Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan.
Balkan vilayetindäki Mollagara şifahanasynda din salyan türkmenistanlylaryň biri Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde ol ýerde tomsuna bolanlaryň bu şifahana meýa jepahana diýip bolmanyny öýdara gurrundy nägileliklerini daşlaryna çykarýanlyklaryny görüň berdi. Azatlygyň Balkan vilayetindäki çeşmesiniň maglumatyna görä, regiondaky tok, suw ýetmezçiligi öz köklerini Sowet ýyllaryndan alyp gaýdýar we Mollagaradaky her kıyagdaý onuň diňe bir mysaly bolup durýar. Aýdylmagyna görä, Mollagara şifahanasyny saglygyny keltmäge barýan raýatlar yssyk howada sowatjylaryň işlemezligi sebäpli agyr günleri başdan geçirmeli bolýarlar. Käbirleri bir ýerde bolan günlerini dogdukda bolmak bilen hem deňýär. Mollagara şifahanasy umumy bir ulgamdan, bir kondisionerden sowatylýar diýip bir ýerde kynçylyklaryň sebäbini öwrenen çeşme habar berdi. Onun sözlerine göre şifahananyň territoriýasyny orta hasap bilen uzunlygy 5-6 metr, ýyny 3-4 metr, taşyny demir germew aýlanan ýörüýt stansiýa işläp dur. Onu umumy sowadyjy diýýärler. Bu sowadyjy Türk firmasy tarapyndan gurulypdyr we onu 4 sany salkynladyjy, çiller diýilen agregat bolmaly eken. Şol agregatlaryň biri gyssa awtomatik usulla, ikincisi soň, üçüncüsi we dördüncüsi işläp, şu düzgünni kondisioner giýje günlüğüň dowamyna durman 80-90 günläp işläp bilmeli. Emma oňa gurulanyny 4 sany çillere, ýagny sowadyjy agregata derek bir sowadyjy agregat oturdulypdyr diýip ýagdaý bilýän adamlar Azatlygyň seçmesine gurrun berdiler. Şunuň ýaly ýagdaý vilayet kitaphanasynda hem gaýtalanýar. Bu ýerde hem kondisioneriň salkynladyjysy, çilleri bejerilýänse yerli ilatyň sözleri bilen aýdylanyny ogodan edilip gurulan kitaphana binasy tamy, ýagny dogdok ýaly bolýar. Balkan vilayetinde kondisionerleriň salkynladyjylaryny bejermegiň adyndan bir hepde gowtalýanyny gaýdylýar. Munyň sebäbi Azatlygyň toplan maglumatlaryna görä ustanyň Aşgabatdan çağırılıp ýalwaryp getirilmeli bolmagy bilen bagly. Ýogsa Balkanyň kondisionerleriň salkynladyjylaryny bejerip biljek, onuň gerekli suwuklugyny goýup biljek taýynlykly hünärmenler hem bar. Emma vilayetde hususy eçilikde şeýle firma açmagy ruhsat bermeýärler diýip anonim şertde gurulaşan yerli resmiler Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Ikinci tarapdan, munyň ýaly firmanyň döwlet eçiliginde umuman ýokdy. Hususy eçilikde bolsa, şeýle hyzmaty ýerine ýetirýän diňe 2 san firmanyň bardygy we olaryň hem Aşgabatda ýerleşýänligi habar berilýär. Egerde çiller hatardan çykan kondisioneri bejerçek bolsaň, Aşgabada baryp, şol 2 firmanyň biriniň ýol başlarynyň öňüne dyýdyňa çökmeli, ýalwarmaly, gaýrat et, ýol kireýini töläýin, agregat bejerjek puluny, guýjak suwuklugyň baharyny töläýin. Näçe gün bolsaň, iň gowy mehmanhanada saklaýyn diýip kondisioner bejerdenleriň biri anonim şertde gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy bu meseleniň has anygyna ýetmek üçin Balkanawat şäher häkimligine jogapkar wezifelerde işleýän tanyşlarynyň bir näçesine telefon etdi. Olaryň biri kitaphana ýaly köpçülik ýerleriniň, hususan Mollagara şifahanasynyň jepahana öwrülmeginiň sebäbi barada soralanyna gülüp gelip gör. Biziň oturan iş şaýymyz hem şeýle. 5 gün bäri şäher häkimligi hem dogdogy döndü diýdi. Sebäbi bizde de çilleri, salkynladyjysy ýanan kondisioner bar. Bizim Aşgabatdan nebsini şagladan bir ustanyň gelmegine garaşyp oturýar ol sözüniň üstüne ýetirdi. Balkanawat şäher häkimliginiň jogapkar işgäriniň tasdiklamagyna görä, kondisionerler bejerýän firma açmak üçin hem Aşgabatdan ruhsat almaly we herlikçi olara bu meselede garaşmagy maslahat beripdirler. Mundan başga soňky ýyllarda Balkan vilayetindäki tok üpçünçiliginiň düýüplü petelenligi, her güýje günnüzde adyndan 10 sagat elektrik togynyň bolmaýanlygy, bu ýagdaýyň ýaşaýyş şaýlaryna hem hususan çagalar, garrylar we näse adamlar üçin agyr şertleri döredýänligi habar berilýär. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ile ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepiliyet etýäris. Gepler Azatlyk radiosu.
Efirde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan oğlu Muradi Kabuldan. Türkmenistan, Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň Hamyap we Qarqyn etrabynyň ýaşaýjylaryny hem elektrik tok bilen üpjene diýär. Şonuň üçin iki ýurdun resmiýetleriniň arasynda alalaşyga gol goýuldy. Türkmenistanyň etrabynyň ilatyny elektrik togyny berjekdigine Hamyap etrabynyň häkimi Engineer Ahmet hoşallyk bildirdi. Türkmenistanyň togynyň tezlikde gelmegine halkyň garaşýanyny häkim bellidi. Hamyap etrafının halkının nümayendeligine Türkmenistan devletinden, prezidentinden köp Allah yalkasına için birlikte şu Hamyap halkına, Qarqyn halkına elektrik verseler köp minnetdarlyk sağ bolsun aýtýan. Hamyap etrabynyň obalarynda jeňçiler hereket edýär. Türkmenistanyň elektrik togynyň iberilmegine Talibanyň hem garşy däldigini häkim ma'lum etdi. Talibanyň ketdeler bilen oturdular. Ular hem wada berdiler, bark gelýän haraplyk etmez belki ona hemkarlyk ederler. Umidwar men Talibana muňa hiç bir garşy gitmez inşallah elektrik barada ilk bahri düşün olar hem hisap garşy bolup bilmez meniň nazarymça. Elektrik togynyň geljegini eşidip özleriniň şat bolandygyny Hamyap etrabynyň ýaşaýjysy Mesut aýtdy. Gaty hoşallyk etýär şol barkyň geljeginden Türkmenistan dost ýurdumyz Türkmenistan bizlere togyny berjek bolup otyr. Mesudyň aýdysynça şu mesele bilen bagly el ýaşulary talep ýaraglar bilen hem gürleşipdir. Elektrik geçirjisine özleriniň ziýan ýetirmejekdiklerine Taliban söz beripdir. Hamyapda hemmesem solara taraftar. Balkın gelecegine, ilim ösjegine, Talibanlar aýtdy, mana ýaşullarymyzyň ýanynda, karydarlarymyzyň ýanynda, owalan ýaşullaryň ýanynda geldiler, bildiler, mana birler tarapdan hiç gorkuzy bolmasynlar. Birler olara ziýan ýetirmiýär, barkyn getirip taksalar takabersinler. Obada ösmek üçin himayet etýär, olary birler ziýan ýetirmez diýip wada etdiler-de. Qarqyn etrabynyň arçyny Gulam Resul Qaryadaryň aýdyşyna garanda 2 aý töwereg öň Türkmenistanly resmiler Qarqyn we Hamyap etrabynda safarda bolupdyr. Elektrik stansiýalarynyň guruljak ýerlerini gözden geçiripdirler. Kay awal Oşen sayamız Türkmenistan'ın adamları hem Qarqyn uluswallyga iki tane çarkı tiyarany minip Qarqyn uluswallyga gelip görüp gitdiler. Sondan beri qataqwany otyr Türkmenistan billere barqymyzy inşallah ışık edip berer diýip. Biller mana ýüzde galan halk Türkmenler qaranqyda otyr. Indi biziň ilimizi ýaktyldyp berse biz gaty oňşymyzdan hoş boljak. Türkmenistan'ın iberilecek elektrik geçirjisinin guruluşuna hiç taraftan päsgelçiliğin döredilmeyecektiğine Gulam Resul Qaryadar umidwarlyk bildirdi. İnşallah hiç bir adam ona müzaymatlıgam etmiyor. Ol bark bilýän zat hemme tarafa gerek. Türkmenistan'ın adamları gelip bizim ülkemizde gelip gittiğin barkın tatcak diýse ona bir adam azaran bermiyor, gegmiyor. İnşallah gelip şonuň bark berjegine hemmeler gowunyp otyr. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň mediasynyň habar bermegine görä prezident Donald Trump'yň öňkaklawçysy prezidentiň kömekçileri bilen bässeş dalaşýar Hillary Clinton'a ziýanly maglumatlary paýlaşmak arkaly Trump'yň saýlaw kampanýasyna ýardym bermegi teklip eden Rus delegasiýasynyň arasynda 2016-njy ýylyň iýun aýynda bolan duşuk barada Trump'yň öňünden bilýändigini aýtdy. CNN we NBC neşirleriniň maglumatyna görä Trump'yň kaklawçysy Michael Cohen, Trump'yň ogly Donald Trump kiçi öz kakasyna Ruslaryň teklipleri barada aýdanda we Trump duşuşy tasdiklandy, özüniň şol ýerdedigini öňe sürýär. Häzirki wagt derňew astynaky we prezident bilen arasyna tow düşen Cohen aýdylmagyna görä bu mesele boýunça ýuri tegeňeşçi Robert Mueller'iň Birleşen Ştatlaryň 2016-njy ýyldaky prezident saýlawyna Orset'in goşulşmagy diýilýän waka bilen baglanşykly geçirýän derňewlerine beýannama bermäge islegiligini aýtdy. Cohen'in aýdylýan tasdiklamalarının delilleri Trump'yň prezidentlige saýlanmagyna ýardym bermek maksatly Trump'yň kampaniýasy bilen Russiýanyň arasynda gizlin ılalaşyň bolandygyny ýa-da bolmandygyny suwd etmek babatynda mühim ädim bolup biler. Ýöne CNN neşri öz çeşmelerine salgylanyp Cohen'de öz aýdanlaryny tasdiklayan audio ýazygy delilleriň ýetmezçilik edýändigini habar berýär. Trump, onuň ogly aklawçysy we administrasiýanyň beýleki resmileri prezidentiň bu duşuk barada
2017-nji ýylyň iýul aýyna çenli ýagny bu habar köpçülükde ýaýraýança hiç zat bilmeýändigini tekrarlaýarlar. Donald Trump kiçi Trump'ın giýewi Jared Kushner we şol döwürde Trump'ın kampaniýasynyň ýolbaşçysy bolan Paul Manafort täsirli Rus aklawçysy Natalia Veselnitskaya bilen 2016-njy ýylyň 9-njy iýununda New Yorkdaky Trump Tower binasynda duşupdylar. Bu duşuk Rus araççysy Trump'ın ogluna Rus resmilerinin Clinton'y aýplaýjy maglumatlary we resmi namalary bermeyi teklip edendigini aýdanyndan soň guramalaşdyryldy. Veselnitskaya öz kongresini haýsydyr bir hökümet organyndan garaşsyz görnüşinde dolandyrýandygyny aýdyp Trump'ın topar bilen duşanda Kremlin adyndan hereket edendigi baradaky aýplamalary reddetdi. Ýöne 27-nji iýulda Associated Press neşri Veselnitskaýanyň Rus hökümetiniň ýokary derejeli resmileri bilen öň aýdanyndan has ýakyn işleşendigini görkezýän resmi namalary gözden geçirendigini habar berdi. AP neşri bu barada kommentari almak üçin özüniň Veselnitskaya bilen habarlaşmak synanşyklarynyň başa barmandygyny ma'lum etdi. Neşir habarçy tarapyndan onuň mobil telefonuna uradylan hatlaryň okoldy diýilip görkezýändigini ýöne ýzyna jogap ýazylmaýandygyny belledi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.